Inälekem pygamberimiz tada Ahun mollaň hakynda aýtýar. Ahun molla. Ahun molla iň ullakan dereje, ahun mollalyk. Emma eger yhlas bolmasa, Allah Tagalaň ýanynda ýarym bilen erzişi ýok. Pygamberimiz aýtýar, Men ta'allama ilmen mimma yubtaga bihi wejhullah. Her kimiki bir ylmy okysa ki, o bilen din ugurda Allaň razylygy gözlelýän ylym, Kuran, sünnet, hadys, şerigat okylýar. Emma oň maksady näme? Liyusibe bihi aradan mined-dunýa. Dünýede ad aljak ol, abraý aljak, magam aljak, mensep aljak, hüjräň malahym başlygy boljak, falan boljak, halys Alla razy bolsun diýip malahym okymapdyr. Pygamber näme diýýär? Lem ýejid arfel jenne ýewmel kyýame ýagny rihaha. Ertir kyýamat gün jennete jennet. Şol ahun, ahun molla jennetiň ysy burny kakmaz diýipdir musulman dogan. Sahabalar ylymdan şuny düşünipdirler. Muhlys bolup okymaly. Muhlys bolup öwretmeli. We biziň aramyzda bu wagt bir ahunçylykda alasa, molla bolup kary bolupda ölasa, hemişeki jennet diýip bize düşünýär. Inşallah ki şeýledir. Emma niýet dogry bolmasa, ýürek dogry bolmasa, halkyň öwenden, ýene bir zat edenden musulman dogan asyl bardaky munda hiç bir häki ýok. Hiç bir ýarym ýa peýda ýok. Sahabalar şu zatlary düşünip gorkupdyrlar. Sen iki hijabyňy raýat etýärsiň, sen iki sakgal goýarsyň, sen iki esbelezanyň raýat etýärsiň, sen iki ýasyň dogry tutýarsyň, sen iki toýuň dogry tutýarsyň, sen iki mährem namysyny raýat etýärsiň. Ýüregiň dogry bolmaly, amallaň dogry bolmalygyna gürrüň ýok. Şu amallyky baýat dogry bolmaly. Emma şu amallar dogry bolmaklyk bilen näme bolmaly? Yhlas bolmaly. Halys Allah razy bolsun diýip etmeli musulman dogan. Ine lekin bu tada karylaryň hakynda gelip dur. Karylar ýeke Kuran okaýarlar. Pygamber sallam aýtdy, Ta'awwadu billahi min jubbil huzn. Sahabalam Allaha sygnyň jubbul huzundan soradylar, ýa Resulallah, jubbul huzn näme bolýar? Wadin fi jahannam yeta'awwadu minhu jahannamu kulla yawmin mi'ata marra. Jahannamyň içinde bir oý. Jähennemiň içinde bir oý, jähennemiň özi duran oýuň odunyň içinde birden ýatan oý, ki jähennemiň başga ýerleri şonda güne ýüz tarap Allahdan pena isleýärler, Ýa Allah bizi jobul hazna salmagyn. Ot otdan pena isleýär. Bir ot bar ýöne odun ýakýar, bir ot bar demir ýakýar, demir gaýnatýar, demir pudretýär. Jähennemiň içinde hatarnak hatarnak ýeri bar, şoň jobul huzn diýen ýerinden jähennemiň başga ýerleri güne ýüz tarap Allah pena isleýär. Ýa Allah bizi şo tagaltmagyn. Ki biz ot bolup ýanjak şeýle. Sahabalar sorapdyr, Ýa Resulallah, we men ýedhuluhu? Kim girjek oňa? Kim girjek oňa? Pygamber aýtdy diýä, El qurra el murauna bi a'malihim. Karylar ki, öz amallary bilen riýa etýärler. Hafiz Kuran, hafiz folani, hafiz folani, hafiz folani. Emma hafiz folanyň ýüreginden Allanyň habary bar, adamlaryň habary ýok. Toýda okaýar, ýene bir ýerde okaýar, falan edip okaýar, okydyp ýa-da Karyýa Kurany eken riýa etýä göz üçin, ad üçin, abraýdan üçin, ertir kyýamatyn jennet, jennete dursun, jähennemiň de iňki telek ýerine oklajak musulman dogan. Sahabeýi kiram razyýallahu anhum şuny düşünipdirler musulman dogan ki, towhid diýdigi muhlis bolmaly. Fa'budillah, Allahny ybadat ediň. Muhlisen, halys etgüzi halyna muhlis bolmaly. Ebadatyň, etaatyň, etigadyň, hemme zadyň diňe şo bir Allaha görä bolmaly. Ertir kyýamat güni Pygamberimiz hadysy bar. Ertir kyýamat güni Allah Taala hemme adamlary üýşürende şonda diýýär, gygyryljak diýýär. Nädi munadin. Ertir kyýamat güni munadi gygyrjak bir gygyrgyjy näme? Her kim her işi her kimden çynym eden bolsa, gitsin şondan sogabyny alsyn. Hejap raýat etdiň kimden çirim? Sakgal goýduň kimden çirim? Esbaly ezar kimden çirim? Toý tutduň kimden çirim? Ýas tutduň kimden çirim? Sadaka berdiň kimden çirim? Üýşürdiň kimden çirim? Çaşyrdyň kimden çirim? Mährem namyny raýat etdiň kimden çirim? Kimden çirim? Her kim her kimden çirim eden bolsa, o taýda Allahnyň başynda elinde hiç kim zat ýok. Diňe Allahyň elinde bar. Şo taýda musulman doganym din diýenler şi ki fagada fagat barahym näme Fagada fagat muhlis bolmaly. Muhlis bolmasaň musulman dogan, hergiz nejat tapyp boljak.